berek eylene. Bir kaygını jiňu bilen ikençisi beylene. Birew ile birew gide ýyrty berek eylene. Bir kaygını jiňu bilen ikençisi beylene. Meşakkatler köp bolsa da of diýip nimmäli. Awar bolsa da düzemen yaşymeli. Meşakkatler köp bolsa da of diýip nimmäli. Awar bolsa da düzemen yaşymeli. İzli tapıp bula dünyanın yaylı yerin. Yaşı aşıp bula durmuşnun köpmezlerin. İzli tapıp bula dünyanın yaylı yerin. Yaşı aşıp bula durmuşnun köpmezlerin. Meşakkatler köp bolsa da of diýip nimmäli. Awar bolsa da düzemen yaşymeli. Meşakkatler köp bolsa da of diýip nimmäli. Awar bolsa da düzemen yaşymeli. Taptırlar günäsiň bir günah kılgan üçün. Keşeler sıkılanıp karap näbit yaşydysen. Min taptırlar günäsiň bir günah kılgan üçün. Keşeler sıkılanıp karap näbit yaşydysen. Meşakkatler köp bolsa da of diýip nimmäli. Awar bolsa da düzemen yaşymeli. Meşakkatler köp bolsa da of diýip nimmäli.